Oňa sözüm ýok. Ýöne eýleki anu samsygy bilen samsygy bar tutup öldüm geldi oşo gün predmetde sapak wagtynda. Bir jögi şermende çagasy. Emdirenok öýtýän, süýdi ýetenok öýtýän gyzyň. Erbet agyrýar, aglaýar, gulaklamda ýaňlanýar sesi. Hiç kimiň çagasy ilden pes edeli gelenok. Onda gowy eken 1000 dollar. Nu da 1000 dollar al ýetýär polna. Sen nemeden gelýäňmi? Türkiýeden gelýäňmi? Daşary ýurda bärik. Näme meň problemam däl. Düşünmedim. Başym aýlanýar. Biziň mekdepden-ä ýok. No ýes, çok betde. Uff, ano beýle taraplar, kerki taraplarda. Nämäň bar-a, 28 ýaşyňda bolup oturyn-da öýüňde ejeň, öýlen, çagaly bol, nakuý gerek saňa, ondan okuwly gyz al-da goý-da. Goý sen bakar oturar. Bu ýaşdan soň men-ä haýsy ýüzüňle daşary ýurda çykjak, adamda bar-a sabyr galmaýar dogrymy aýdaýyn. Heniz bar wagtynda çykypdyryn mamaş. Meni iň soňky gezek okuwa iberjek 2018-dedi bilýäňmi? Diýdim wagty sypdyrman geldim. Mundan bir ýyl öň meň sabrym gutardy polny. Hiç zada häzir çydamok. Sabyr edere-de zadym galmady hiç hili. Diňe aglaýan. Daway sag bol Sapar. He, onda hani 28 diýdiň-ä. Russiýa girseň gowy. Menem saňa aýtjak iň okuw, iň gowy okuw Kazanda bar. Bilýän, Kazanda diplomymy aňsat, konkret, prosta kontraktyň geçýär boldy. Eger naberetçelno oňa geljek bolsaň garantiýa ýok. O ýerde sebäp kontrakt arzan ýöne okuw strogy. Russiýa tarapda-da şeýle kontrakt 96 müň, 95 şuň ýaly rublda. Ýöne okuw kyn. Onda ýaň biri aýdandyr-da, 28 diýip. Hmm, bolýa Murat. Meňä sowetim okuwa gelsin Kazana gel. Kazana kontraktyndan gaçmasaň 2000 dollar töwerek paçti kontrakt. Paçti bir ýarym 2000 dollar töwerek. Onam Türkmenistandan töledip bolýa. Arassa, arassa yzyňdan western gelýä. Arassa kartyňa geçirip berýäler. Arassaja diplomam alýaň kontraktyny wagtynda töleseň. Sessiýaňy wagtynda ýapsaň. Gapdalyndan işleýä, mugallymlar gowy düşünýä. Nalanok prosto biz senden talap etýän zat şu sessiýany wagtynda ýapýaň i kontraktyň wagtynda geçirýäň. Boldy. Dekanadyň talap etýän zady. Ne şu? Kazan saňa gowy bolýar. Ýöne sen ony elden tölejekmi häzir? Ýok Wepa dogry bilýäňmi sen bärde okap gör özüň huýet edersiň menem başga ýerden perewod alyp geldim Moskwa töwerekden bilýäňmi özüm huýet etdim bilýäňmi daže men dogrymy aýdan egzaminada barmandym peredaça geldim göni ýapdym awtomat huýet etdim menem aýtdym dekanada bardym bu näli okuw diýdim bu sowaly men berdim serýozno birinji kursda. Bulam aýtdy. Kontrakt geçse bolýar diýdi. Şeýle agyr bara. Hawa, 20 ýaşymda geldim. Ýüküm aýryldy-da. Huýet etdim, Kazana wagtynda gelipdirinem. Ýöne bara Murat bärik. Wot. Bizde bara rus dilini talap etmeýär. Bizde talap, bizde gürleşilýän dil türkmen dili, tatar dili. Ondan soňam özbek dili bar. Arasynda türkçe-de gürleýärler. Bular çisto rus dälde, tatarin. Prosto. Studentmi Moskwa. Hawa Moskwanyň ýagdaýyny bilýän. Složno, tijolый oçin. Ýaman kyn, agyr kyn özem bar. Bir günüň dowamynda 6 para bolýar şu ýerde. Ertir sagat 8-den agşam 7-ä çenli bilýäňmi? Ýa meň okan döwürlerim şeýledi. Şeýle şu dodaklarym ýara bolup gabaryp ýatyp nahar iýmäne-de neme ýaramokdy. Ýa men prosta bärde görýände köp adam podkursa gelýä. Podkursa men düşünmeýän bir köp ondan podkursa tölejek puluň 6 aýyň bir ýylyň töle birinji kursuňa ejeň konkretno. Ine birinji kursuň götüni ýap boldy. Bir kursdan oturyp nämäňe gerek men düşünmene. Gelseňem ana bärde tertibiňi saklasaň gowy bolardy. Türkmen gyzlar iýilip gitmegi mümkin. Sen murik garnyny şeýdip şeýdip soň seň boýnuňa goýmasynlar. Menden köp adam şu sowet almady-da. Отчисление bolup gidenler bar şoň üstünde. Adam ýaly başda aýtdym. Mama şeýtdi 20 25 diýdimi? Özä 25-de ýa 23-de açylýar ýol. Näme zat? Hezil. Ejeň hezil bolman ýere gitjek. Ýok bilýäňmi Murik biziň bir kösenýän zadymyz türkmen kartymyz normalny pul berenok. Ine şu. Başga zat normal hemme zat. Dostlaryň köp bärde. O eýle beýle ýoluňa pul ýetmese kömek etýär.